Ahvanileşler biz bayramçylyk davrasyndan gepleşýärmiz ise hoşlaşy arkaly dowam edýär. Biziň häzirki hoşlaşmamyz Türkmenistanyň Atgadanyn artisti Biwnur Aşerba. Biwnur ýurdumyzda täze bayramçylyk uly dawarlary beslenip dowam edýär. Siziň özüňiz de mene Daşoğlu şäherine Türkmen Ağoy binasyna geçirilýän ajaýyp bayramçylyk dawrasyna öz çaýgaçlyklaryňyz bilen gatnaşyp oturýarsyňyz. Şu pursatda sizi täze bayramçylyk bilen tüý sürekden gutlaýas. Ählen sanyň kalby alkyşdan buýsançdan doly şonuň üçin bayram muny toý gününe sizem bu şu gurulmalarınızı biziň bilen paýlaşsaňyz, ýaşy arzuwlaryňyzy, bayramçylyk münasibeti gutlaýlaryňyzy bize ýaýlym arkaly serýän ýerleşlerinde ýetirseňiz. Türkmenistan ýurdumyň ähli künjegi, şatlyga, şowkuna, bayramçylyklary pür biziň türkmen halkymyzyň her bir güni toýly, bayramly, bizi şular ýaly esretli zamanada ýaşadýan, şular ýaly toýly, döwranly watanymyzyň goýununa ýaşamagymyz üçin, işlemegimiz üçin, giň zähmet çekmegimiz üçin, şular ýaly medeniýet sunat işgärlerini gaty uly sarpa goýýan mehriban gahrman arkada gahrman terdarymyň jalary sag bolsun, bilent başlary aman bolsun. Ana Türkmenistan ýurdumyzda her bayramçylyklarymyzyň öz orny bar, bayramçylyklarymyz goşa-goşadan gelinýär. Çağaçyklarymyz bilen, maşgalamyz bilen arzu edip garaşylýan täze bayramçylygymyzda ha toýlanyp otyr. Daşoğlu welaýatynyň Türkmeniň Ağoy binasynyň içinde jemlen täze bayramçylygymyzda toýlamana geldik. Menem öz çağaçyklarym, gyýdlarym bilen täze aýdymmy sowgatly geldim. Buzly ummanlardan, dağlardan aşa. Hoş geldin täze ýyl biziň diýara. Saçaklara ırsal bereket joşa. Hoş geldin täze ýyl biziň diýara. Na täze bayramçylygymyz ähli türkmen halkymyz özüniň naz-nygmatlary bilen, çağaçyklary bilen arçalary bedäp, öýlerini bedäp, saçagymyzy türli süýjün aharlary bilen bişirip halkymyz bilen gowy bellenip geçirilýän bayramçylyklaryň biri. Goý 2026-njy ýylymyzda türkmen halkymyza ırsally, döwletli, bereketli ýyl bolsun. Ana 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna birnäçe üstünlüklere eýe bolduk. Hatam dost dogullyk ýollaryny bize hormatly gahrman arkada gahrman terdarymyz bize giňden açyp berdi. Özümden birnäçe açylan binalarda täze aýdymlarymyz bilen çykyş edip gözli şaýat bolduk. 2026-njy ýylymyz täze ýylymyz bilen türkmen halkymyzy mehriban arkada gahrman terdarymyzy tüý süregimizden gutlaýaryn. Goý täze ýylymyz düşümli, ırsally, bereketli, döwletli ýyl bolsun. Täze ýyllarymyzda şular ýaly bagşlarymyz taýrap, aýdym aýdyp joşup durubersin. Sag bolun Biwnur, ýaşy arzuwlaryňyza bize maşgulýat arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýoly sizem şu täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýas. 2026-njy ýyl siziň üçin hem düşümli ýyl bolsun, öýe ojagyňyza rızkyl döwlet getirsin. Şu toýdur bayramlarymyzda da owadyňyz hemişe belentden ýaglansyn. Sag bolun. Bereketli saçak